Ecazan öýüňle de ta başga. Hasanam mer öýe gelemagym bilen ýöne size de günä bar. Size maýlanaňyza goýa. Aktyklaryňyzy göresiňiz gelmedimi? Vahy, nesip bolsa Ya barır. Döwran işten çykdy diýip ýatdan çykaraýdyňyzmy? Yok, beýle pikir etme. Näme täzelik bar öýde? Näme täzelik gerek sana? Hemme zat öňkünkilik, ütkeşik zat ýok. Ba. Öýüň çemen gowy bolupdyr. Tagamlaryňyza öňküsi alay. Noş bolsun oglum, noş bolsun. Onuň ham barmy? Lütfen tamam. Var. İştedir. Häzir gelmeli wagtama bollaň. İsrap ýörmü? Hawa. Şunda goýsaýam sana. Serediýa oglum. Gatty gowy serediýa. Aýdyr meňe arasy edýän nädir? Hudaýa şükür, sen ýala däl. Şunda goýsaýam sana. Ay meňe edýän nädir? Ağam, gelaydın mı? Sen nire, bu yerler nire? Ha? Göreýnýdim da. Dinç gün gaýdy berdim. Ejem göreýnýdim, seni göreýnýdim. Bolmandyrmy? Bolupdur. Ardamal edem. Al, noş bolsun. Seni bu goloyda gören öýtmendim. Ha? Näme üçin geldim? Öňe ýadyňa düşmedikmi? Düşdü, elim değmedi. İşli bolum. Indi bir de işli. Söyleme. Ýa, indi bir de işli. Sen apyn açdyň eje, näme şu açdyň? Hawa, men açdym. Näme şu açýan eje? Indi gerek mi şu? Sen kakanda açmady. Ola dogry. Ejem üçün kapı açıktır emişe. Ejem üçün kapı yapan näler? Kim üçün yapdın? Borlay. Näme gerek boldy şu zatlar ýatlap oturmak? Oglum, goý. Hiçle gerek gel şu gurrunlar. Yo, durdan eje. Goý bildiňne, nähil kömege mätäş olamdy. Soňkedek kapyňyzdan maramda şu wagtda işim känip ýymy ugrutdum. İşim kän bolsa, işim kän ýerinde. Indi bir de işli. Soňkedek kömek soramda edip bilemokçykda işim känip ýymy ugrutdum. Näme? Meni artık döküp bilen atbamy. Ýetinip bilen näline diýen bolsam. Soňkedek çörek soramda özüm ýetirinip bilemok diýip ýene de ýymy ugrutdum. Bilýän şu wagt näme işläp berdiň agam? Keyip edip berdiň agam. Keyip edip berdiň. Men ılgap çörek tapjak bolup her ýana urunýan wagtym sen keyip edip berdiň. Näme öňe ýadyňa düşdümi? Han, Döwran balalarım. Başımızdan her zat geçti. Gelin geçeni geçti bileli. Ahir soňy siz dogana. Öýkü kine saklamalyň. Döwran dogry. Sen balam ýalňyşdyň. Ýöne Han oglum,
Sen bir beýdip ýalňyşma. Bolýada. Bolýada. Hawa. Çağlar olma. Hop. Nere ağam? Salam aleyküm. Astrovsk Onbek özlenir. Balya yor. Ağam on be közlenir. Dişleýänmaýsyn? Owa Onbek özlenir. Dişen. Sotan reklam edýän oglanyňa näme artist oglan mekan nobatmyş ol? Owa biz işe. Näme ol faglypmy? Şol oglan bir halam ogay itesmek bergis var. Gaty yalan şoglana. Maňa da bergis var da şoňdan jakmy? Da, men tanyşyma görä olar ýaly oglana bolmaly ol. Kowlap tutubilem ogay ağam meni şonlay. Ine de on be közlenir geldik ağam. Degam, sag bol tagarakyn. Bu ýoksamda mekar näçe berip atsaňa? Aýda otursam bergis kenlaýda olsaň. Ha bir garasam. Alo. Mekan Onbek özlenir ýersene çakçak. Böyle. Garasa özi gersin sen 103 lirayn. Ona näçe berip atsa özüm berjek sana. Ağam men gowf ýöraýyn wagtym çäkilä. Pulum da adam gerek gelşoň. Durda agam menni. Diýen sözüme jogap ber da sen. Salam aleyküm atas. Olsuluk mu? O mekan, ýasmy? Salam aleyküm ağam. Näme mekan gorany ber ýetip ýoksa? Düşünmedim atas. Kime vereyim ağamçım? Nä tutulamaok diýe. Algy maraken ýa seni. Kardeşim tanımadım. Açanı kimi dalığı verip ettik? Yo oğlanlar, men ýöne oýun etdim-la, TikTok'ta gördüm-de değişäýin idim. Kardeşim, bular ýalak saatlaryny oýun edilmeýe. Çünkü töhme sözler üçin, yalan sözler üçin ne hak yere kan, kän dökülýändir. Şonu unutmagyn. Odaklı yerden aşaşa Güver yana doşa doşa Odaklı yerden aşaşa Güver yana doşa doşa Akıkından boşa boşa Satmay bulam. Yürü, şakarın eşigini vereyim size, yürü. O, ine basıyorum. O, sen gel. İki zemin. Açmadın. Yürü kov restoranı. Oy sana neymiş yapıyorsun da yürü. Bak kendine. Berde beydip içine. Oho, ne şey gitmeli. Seret, alyan, giricin nekleri. Bakalım. Uyuyan şeydir. Onun içiyen. Senin beydip bunu sadece çörük batırılan o. Berfan restoran öýde alyan şeydip öz gerecek portamy bir şey iýen ýok öyle. Oo. Oo. Çağırcan öttü. Alo. O çare. O şaka. Boş. Maslar edip barýanmy ber restoran ho. Köçede oturan awdy. Hadi kadayım. Bekledayım. Nemedak bolla? Gaday. Şahar öfendi ýelegiň hakykatdanam şoňaly. Muňa seretde. Jorrab üçin aýratyn päp go bula. Hawlay. Bulok sargılarına seretde. Nemen gulup sargasy. Nemen jorap tanýan. Oňa pul salňa, buňa da maşyny açar tanýa. Men bu zatlar satýan.
Bunu satacak bolsaň, öýde goýulmaýar. Oho, bazarda satylýarlar ýa-da. Ay ho, döwür ötýär. TikTok'ta account'um var. Bolmasa da anamdar pırlajayny, ma şondan alyp bolýar. Men aklım yitirgen, yönetemeni kıyıt hiç doymayan, men senden kıyıt hiç doymayan. Bir de oturduk bir kol tutuşup, orası gitti gol tutuşup. Men kahramanım canım sana, seni vapşe seyretmedim kıyıt sen bana. Bir de oturduk bir kol tutuşup, orası gitti gol tutuşup. Men kahramanım canım sana, seni vapşe seyretmedim kıyıt bana. Men kahramanım canım sana, sen vapşe seyretmedin bana. Bir de oturduk bir kol tutuşup, orası gitti gol tutuşup. Sonra vatan, şu taydan kaçtım, şu taydan kaçıp meni öymeden elim. O çayda telefon çaladın, telefon alsam seni söylendik. Sonra vatan, o taydan kaçtım, o taydan kaçıp meni. Hadi kayda. Havala şäher deyip iyi biçende wheelka deyip içmeli. Telefonla yuvaş kurlaşmalı. Esik diysen şäherin bul. Dar. O benim. O ama dönün lan kayda Allah. Yor.